Rasulullaň sözi sahyh senetli gürrüň. Hulasa şi, hala sowatly bolsun, hala sowatsyz bolsun, onuň-munuň kefine gidip dagy, Hudaýdan, pygambardan, Allaň kelamyndan, Kurany Kerimden gafyl adamyň kefine gidip dagy, hawa berip dagy, Hä, hawa, men bir özüm basawat adam, men aklym bar, şuurym bar, bu Kuran, bu zat, gadym gürrüňler, bu zatlardan äsri temeddonyň içinde zat diýip-de, imandan syfyr galamaýlyň. Resulullahyň bir sözüni okaýyn. Kâle sallallahu aleýhi we sellem, Izâ halasal mu'minûne minen nâri we aminû, fewellezî nefsî biyedihi. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr, Kyýamat gününde takwa, Hudaýy, salyh, öwlüýä adamla indi dowzaha barmalydan bolup, rahat bolup, jennete ugramaly bolanda, gowy gulak asyň. Hudaýy adamla kyýamat gününe indi jennete gaşyn, behişde gaşyn ugramaly bolanda, Resulullah aýdypdyr, Fewellezî nefsî biýedihi, Ol Alla bilen men and içýän, meň janym şo Hudaýyň elinde, şo Hudaý bilen and içýän şo aýdýan gürrüňim boljak diýipdir. O-da näme? Şol öwlüýä adamlar jennete gaşyn barýarka aýtjaklar, Hudaýa Hudawanda, ihwanana kanu ýusalluna ma'ana, ýasumuna ma'ana, ýahujjuna ma'ana, ýujahiduna ma'ana. Hudaýa Hudawanda, bir topar biziň tanyýanlarymyz bardy, namaz okaýardylar, araza tutardylar, haja giderdiler, jihad ederdiler, pul sadaka bererdiler. Olar dowzahda galdy Hudaýa diýip aýtjaklar. Resulullah and içip aýdan sözi şi. Oňam Hudaý Taala aýtjak, ola-da dowzahda ýanyp duha. Günähleri sebäpli. Hudaý Taala aýtjak, Izhebu fe ahriju men araftum. Kimi tanaýan bolsaňyz dowzahdan çykaragaň diýip şefaate ijaze berjek. Oňam bile barjaklar, feýetunahum feýarifunahum feýuhrijune minha. Oňam baryp elinden tutup çekip, elinden tutup çekip, kän adamlary dowzahdan çykarjaklar. Muň adyna şefaat diýerler. Oňam bile aýtjaklar, Hudaý Taala aýtjak, Inni ahriju men kana fi kalbihi miskalu dinarin minel iman. Eý Hudaýyň dostlary, indi jähenneme baryň, her kim şu dünýede birje myskal, dört gerem ýarym, birje myskal iman bilen ne geçen bolsa şony dowzahdan çykaryň diýip aýtjak Allah Taala. Birje myskalça imany bolsa boljak şol. Aha. Ýaňky Hudaý Tagalaň dostlary baryp, ol iman bi dünýedäki dä, bi dünýedäki ýaly däl kyýamatda. Her kimiň imany ýüze çykyp dur nury. Birje myskal imany-da bolsa olar-da dowzahdan çykarjaklar. Bula-da çykdy. Oňam Hudaý Tagala rahmatyna ýene-de aýtjak, Eý baryň bendelem, her kimiň ýüreginde nisfe dinarin minel iman, ýarym mysgalça imany bolsa çykaraň dowzahdan diýjek. Oňam imandan bir ýarym mysgalça-da bolsa dowzahdan çykarjaklar. Oňam musulmanlar, öwlüýä adamlar, Hudaýyň dostlary aýtjak, Hudaýa, Hudawanda, lem nezer fiha ahadan mimmen emertena. Hudaýa, seň aýdanyňdan bir nefer-de goýmadyk, çykardyk diýjekler. Kän adamlar çykarjaklar. Indi aýtjak bolýanym ahyrky gürrüň ştada. Hudaý Taala indi ahyrkyny aýtjak. Hatta ýekul ahriju men kana fi kalbihi miskalu zerretin minel iman. Eý, bendelem! Bardaň şu dowzahdan her kimiň ýüreginde bir zerre mukdarça, bir ýüreginiň eteginden azajyk, bir gün, birje gezek Hudaýa diýende bolsa şony-da çykaraň dowzahdan diýip aýtjak. Zerre mukdarda imany bar bolsa. Onuň-munuň kefine gidip dagy, tarapy sowatlymyka diýip, akyllymyka diýip, dünýe-ahyry bilimlimika diýip, zerre mukdar imandan-da çykamaýlyň, asyl aýtjak bolýan zadym ştaý. Näjire bagryny ýekip, bagryny ýakyp, gözünden ýaş akdyryp, jan çekip, ummatyny diläp geçen Resulullahyň sözüniň üstüne hat çekakana bir nejis adamyň kefine gulak asyp, aňyrda bir betbagtçylyga düşämaýlyň. Hudaý Taala ahyr aýtjak, şu bir zerre mukdar imany bolsa çykaryň diýjekdi. Ol zerreden-de galyp soňra tükenmez derdiň içinde bolamaýlyň. Muň gürrüňi Kurany Kerimde-de bar, oňa-da girsem uzak gitjekde. Ýöne aýdaýyn, Innallaha la ýazlimu miskale zerra. Hut Kurany Kerimde aýtýar şuny. Men Hudaý we in teku hasanatan yudaife. Birje zerre ýaly imanda bolsa şoň kyýamatda men şoň padaşyny berjek diýip aýtýar. Bir-de Kurany Kerim ýaňky pygambaryň sözüniň täýidi bir-de. We in teku hasanatan yudaifha. Birje zerre ýaly bir neferde iman bolsa men kyýamatda şoň padaşyny berjek diýipdir Hudaý Taala. Oham onuň munuň kefine gidipde ajap aýtýa-ha diýipde bu Kurany Kerimiň şodur şu ajap aýtýanlygyny Allaň kelamyny goýup üstüne gyzyl hat çekip dagy zerre ýaly imanyndan galyp ebedi kösenmegiň içine giramaýyn.